Assalamu alaykum mehriban dinleyijiler, ezi tomoşaçylar. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynda bagtyar halkymyzyň ýürek buýsanjyny size ýetirmek maksady bilen aýdym aýdylaty gepleşigimiziň täze sany ýaýlymda. Mehriban ýylaşlar, aýdym aýdar gepleşigimizde ýygydarly tomoşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Gepleşigimizde gatnaşmak isleýän tomoşaçylarymyz ýürekden joşup çykýan aýdymlary ýerine ýetirýärler. Şeýlede gepleşigimiziň mihmany bilen aýdym aýdarlar. Yeňji bolan iýleşlerimiz üçin olan saýlan aýdymlary Türkmen owatçylar raýalymyna şeýlekem owazyň tolkunlaryna ýanglanar. Gepleşigimizde gatnaşmak üçin hem eşekler ýaly 0580 gysga belgimize SMS-den dogratmak ýeterlik. Gepleşigimiziň başynda bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň jany sag, tutýan tutumly işleri elmydama rawaç bolsun. Şeýle arzuwlar bilen gepleşigimiz dowam edýäs, hemem sizi gepleşigimiziň bu nuksanyň mihmany bilen tanış edýäs. Olam tomoşaçylaryň söýgüsini gazanan aýdymçy Döwlet Nepiýasow. Döwlet hoş gördük biz sizi gepleşigimizde. Sağ olun. Döwlet aýdym aýdar gepleşigimiziň şertlerini bilýänsiňiz-de? Ha, bilýän. Tomoşa edýärdiňizmi? Ýa belki dinleýänsiňiz. Owad radioda da dinleýän, gepleşýän görýän. Bolýa onda size de üstünlük ardy edýäs, iýleşmede de üstünlük ardy edýäs. Gel onda SMS ýollan, ilkinji iýleşmede jaňa diýelim. Salam. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýäs, SMS ýollapsyňyz. Ha, SMS-i beripdim. Özüňiz bilen tanış etdiňiz. Men Askıla şäheriniň ýaşaýjysy, Oglunur Deýnezarowa. Oglunur bilýänsiňiz-de gepleşigimiziň şertlerini. Hawa bilýän. Ön gatnaşyk görmediňiz Oglunur. Hawa gatnaşyk gördüm. Köp wagt boldum gatnaşan. Ay, köpem däl bir kaýdat boldy. Ondan ýene de bara gedip gatnaşyk goraýyn diýip SMS ýolladym. Şeýle. Hawa. Haýta aýdym aýdyp bermekçi birinji şertimizde. Birinji şertimizde Türkmen halk aýdymy, gyýlar ýöleýdi aýdym aýdyp berjek. Bolýa, başlaýar. Ey yaranlar, ey musulmanlar, yol verin gyýlar geleydaw. Cepa çekit irizanlar, ey yol verin gyýlar geleydaw. Yol üstündeki koşatlar, dök yaprağını düşetler. Allah'ımın yaşatlar, ey sayaňa gyýlar geleydaw. Kabul edýäs. Nekin şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde siz gepleşigimiziň mihmany Döwlet Nepiýasow aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmeli. Döwlete geçirýäs. Salam oglunur. Salam Döwlet, goňa daýraňyz. Hawa gowy. Aýdym gowy ýerine ýetirdiňiz. Sag bolun. Onu taýýar bolsaňyz, kompozitorlarymyzyň aýdymyndan bir aýdym ýerine ýetirip bereýin, siz ondan dowam etseňiz. Bolýa. Pagta meydanına işe çıkanda kanat kakıgı kalsın sellerim. Müngözel içinden İçinle gülüp bakanda bakışından ilham alsın sevlerim. Barınaklaşa hayattır alemin yüzü, ötkürdür yarağıdan şahirin seri. Gıyalap bakaysa bakilin gözü, yüreğinden parran geçsin sevlerim. Tuğalama. Ene şeýlelik bilen şertimizden bir ýerine ýetirip gepleşigimizden bu sanyda ýeňji bolan Oglunur biz sizi ýeňişiňiz bilen tüý sürekden gutlaýas. Sag bolun. Ene aýdymam saýlap bilýän ýeňiş bakmyna. Maňa Türkmenistanyň halk artisti Sulhan Oraziýewiň bir aýdymyny goýberseňiz. Bolýa, elbetde Sulhan Oraziýewiň aýdym etdiň üçin ýanglanar Oglunur. Köp sag bolsun aýdýas, biziň aýdym aýdar gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Hawa sag bolun, siziň işleriňizde uluşyny gardyp etýär. Bolýa, köp sag bolun. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşigimden jaňa diýäs, SMS ýollapsyňyz. Hawa ýolladym. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Mar welaýatyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Aşym Rahmaýew. Aşyr Murat bilýänsiňiz da şertlemidi. Hawa. Aşyr Murat birinji şertimizde haýta aýdym aýdyp bermekçi. Birinji şertiňizde Aşamara diýen aýdymdan bir bölek ýerine. Bolýa, dinleýäs.
Ödüller gelirler, bu akşam tabi, gelirler kenara, al yaşıl bağlı, ödülüm sultanı, bir peri peyker, ben sonun kurvanı, vakal cari, ödülüm sultanı, bir peri peyker, ben sonun kurvanı, vakal cari. Berekella diyas. Ne ikinci şertimizde geçýär. Häzir ikinci şertimizde gepleşigimiziň mehmany döwlet NPS-iň aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmeli bolsaňyz, şoň üçinem döwlete geçirýäs. Döwlet başlygyna. Salam Aşyr Murat. Salam. Häzir öz aýdymlarymdan birini ýerine ýetirip bersem, ýygyny dowam etseňiz. Bolýar. Baharın ter güllerinden nuskalar keşfin senin, gelişin assa yürüyüşünden doya bilmedi delerim. Bolma menden uzak sen uzak, aşka düştüm bu ne hasrat, cevapsız koyma sevgimi, oylan sana yeni bir fırsat, baktlı akşamlar. Tutsa elem ellerim, öwten keriyellerden, gelermiş kıytın senin, gitme bu yerlerden, meni terk eyleme, kalsam sense bu yerlerde. Neyleyim, oh, oh, oh. Tuğulemem. Köp sağ ol. Berekella Aşyr Murat, näşelelik bilen gepleşigimizde ýeňjem bolýaňyz, ýeňşiňiz bilen gutlaýas tüýsürekden biz sizi. Sağ olun. Ine aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňş hökmünde. Men döwlet näpesiniň bir gowy aýdymly, goýupdurma gaýşy diýär. Elbette bizim sizin haýyşyňyzda ulukka wesile kanagatlandyrar sebäpsi bizim gepleşigimiziň ýeňjesi, gepleşigimiziň mehman döwlet NPS-iň aýdymy bolsa, sizin üçin ýanglanlar. Köp sag bolsun aýdýas, Aşyr Murat, biz size bizim aýdym aýdyrasy gepleşigimizde gatnaşaryňyz üçin. Sağ olun. İşiniz üstüne. Bolýar, köp sag bolun. Seferleri işe geçer, serve boylum unutmam, azdan elim keşte çeker, çeper elim unutmam, unutmam, karavızım, unutmam, şirin sözüm, unutmam, unutmam, aydan sözlerim unutmam. Unutmam, karavızım, unutmam, şirin sözüm, unutmam, unutmam, aydan sözlerim unutmam. Dillalem beydip durma, özve gönlüm berme, aşkım çeker alman, kara gözlüm unutmam, unutmam, kara gözlüm, unutmam, şirin sözüm, unutmam, unutmam, aydan sözlerim unutmam. Karavızım, unutmam, şirin sözüm, unutmam, unutmam, aydan sözlerim unutmam. Unutmam, karavızım,
aydan sözlerim unutmam. Unutmam qaragözüm, unutmam şirin sözüm, unutmam, unutmam aydan sözlerim unutmam. Mehkema ileşlerine gepleşigimizde yeňiji bolan ileşimiz üçin oň saýlamagynak aýdymasa Türkmen Wasyly rajalygyna tomaşa etdiňiz hemem Owaz rajalygyna dinlediňiz. Gepleşigimizde 0580 gysga belgimize has köp SMS-ni ýollan indiki ileşimize jan etmek bilen dowam edýäs. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdyra gepleşiginden jan edýäs, SMS ýollapsaňyz, Awa. ödüňiz bilen tanış etseňiz. Mena hal velayetinin Kakıstrağının Pəkidə İslamova. Hakyt rawundan Päkize Islamova. Päkize näçe ýaşyňyzda siz? 7. 7 ýaşyňyzda tugulamy. Aýdym aýtmagy höwesiňizden bar, şeýlemi? Awa. Berekella diýär Päkize. Haýsy aýdym aýtyp bermekçi birinçi ýertimizde? Men bir watanyň balası diýen aýdym aýtyp bermekçi. Başdyna uly höwes bilen dinleýär Päkize. Gülden güle konup ýaşyl kebelek. Salam merýäsin öle gadyr gülelek. Gülden güle konup ýaşyl kebelek. Salam merýäsin güle gadyr gülelek. Bir watanyň balasy alaws ýalalasi ýaňlansyn aýdym sesi. Bir watanyň balasy alaws ýalalasi ýaňlansyn aýdym sesi. Berekella Päkize, berekella. Gowy sesiňiz bar eken. Ne Päkize ikinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde siz ýene de aýdym aýtmaly bolsaňyz, biziň gepleşigimiziň mihmanynyň aýdyp berjek aýdymynyň ýyzyny aýtmaly bolsaňyz, şoň üçin hem näme gepleşigimiziň mihmany Döwlet NPS-we geçirýäs. Döwlet? Alo, Päkize. Salam. Salam. Mektep hakynda bir aýdym aýdyp bersem dowam edip bilersiňmi? Awa. Ey mektebim, canacan, sana bolan söýgüýümken. Sen mesli enem diýip, bakdyň maňa mehriwan, kitap berdim golyma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmege, ýalyp saçdyň golyma. Päkize, tügelemi? Bäşik saňa. Sag bolun. Berekella diýäs Päkize, näme şeýlelik bilen biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde ýeňjem bolýaňyz, ýeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas biz sizi. Sag bolun. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňiş köpmünde? Kimiň aýdymyny dinlemek isleýäňiz? Uwanç ýazym Mämedow. Bolýar Päkize, Guwanç Ýalmaýmedowyň bir aýdymy ýöretde siziň üçin ýanglanar. Biz size köp sag bolsun aýdýas, biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Alo. Alo, salam. Salam, umutlu goýmy edeňiz. Oý, gowmadyňyzam. Umut. Aýdym aýdyr gepleşiginden jaňa diýäs biz, SMS ýollapsaňyz, Ha, o ýollapdym. öýleňiz bilen tanış etdiňiz. Men Marwen aýtynyň ruhatanyň däşmat tipir. Bäşim bilýänsiňiz da şertlenmedi. O diýär, ma şuna gatyr. Bolýar, tanış edeliň bäşim şertlenmedi bilen biziň aýdym aýdyr gepleşigimiz iki şertden ibarat. Birinji şertimizde Türkmen Wasyly rajalygyna ýa-da Owaz rajalygyna ýanglanýan aýdymdan bir vent, ağzından bir vent yerine getirip berseňiz bolýar. Ýanglanýan aýdymlardan. Onuň birinji şertimizi yerine getirseňiz, biz ikinji şertimize geçeriz. İkinji şertimizde bolsa, biziň gepleşigimiziň mihmany bar, mihman aýdymçymyz gatnaşýar gepleşigimizde, şol mihmanymyzyň aýdyp berjek aýdymynyň ýyzyny dowam etmeli bolsaňyz. Aýdymyň ýyzyny dowam edip bilseňiz ýeňji bolýaňyz, ýeňji bolsaňyz hem aýdym saýlap bilýäňiz. Olýar. Ana şertlerimiz düşnükdir ha bäşim. Düşündüm ha. Bolýar. Üstünlük ardy we diýär sonda biz size.
Salih. Aýtaýdym aýdyp bermekçi birinji şertimizde. Ali falan döwleden aýdymlaryny ýerine ýetirip bereň. Bolýa, ulygy wesilen diňleýär başlyna. Bir jagedek dinlen sene ne yar. Bir jagedek sözlekine tutar. Kurbanlarda biten vakti almalar. Sol bağlar içinden seni gözleyen, üzümlü komadan seni gözleyen. Gül bağlarda biten vakti almalar. Sol bağlar içinden seni gözleyen, üzümlü komadan seni gözleyen. Olur mu? Bolar, elbetde, berekellar diýär başym. Birinji şertimizi bu ýerine ýetirdiňiz. Ikinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimiziň mehmany Döwlet Nepesow aýdyp berjek aýdymynyň ýerinde dowam etmelisiz. Ne? Döwlete geçirýäs. Başym salam. Salam, Umut'un Döwlet. Onu ýa-da Gowy sizem gowmy? Umut. Häzir bir aýdym ýerine ýetirip bersem, ýerinde dowam edip bilersiňiz-de. Hani aýdaly göreli, bilýän aýdym bolsa dowam eder. Dinleň. Yer seherleri işe geçer, servi boyluyum unutman, acab ellin keşte çeker, çeperellim unutman. Unutman kara gözün, unutman şirin seven, unutman lele aydan sırlarını unutman. Bolyan söyle. Awa, başym sawol köp. Sağ olun, size işinizi tınarlı edeyim. Köp sağ bolsun aýdýas. Berekellar diýär başym. Elbetde siz biziň iki şertimizden bir ýerine ýetirip gepleşigimizde ýeňji boldyňyz. Başym äli şertlerimiz bilen tanış edemizde aýdypdyk. Ýeňji bolsaňyz näme etmeliyipdik? Bir aydın sawat terýäsiniz. Elbetde. Näme siz ýaňy ikinji şertimizde unutman diýip aýdym aýtdyňyz, hakykatdan hem şertlerimizi unutman ekeniňiz. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz? Haýsy aýdym esle bildirýäňiz? Men şimdi bir nur adresesin, o aydınların yerini koyup bereň. Bolýa, elbetde biz siziň üçin Nuriýat Rejepowyň o aýdymlarynyň birini ýaýlymda eşitdirert. Köp sag bolsun aýdýas biz size başym biziň aýdym aýdaraty gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun, sizin hem işinizi tınarlı edeyim. Bolýa, köp sag bolun. Alo, Alo, salam. salam. Aýdym aýdar gepleşigimden jaňa diýäs. SMS ýollapsyňyz. Hava uğratın. Ödüňiz bilen tanış etdiňiz. Men asas şäherine Anamamyed we Aýgül. Aýgül şertlerimiz bilýänsiňiz-de. Hava dinleýän tanışajan. Onda üstünlügardy diýäs biz size. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi. Bir haýwan aýdymyny aýdyp bermek. Bolýa, başlyna dinleýäs. Yağış yağar, yağar seni yatırıp. Buryalıdan canım kanmağaline. Yüreğimi gısırıyar, sensiz geçen gün. Tüyümün ayranıyla. Anan seni görasın milyar. Barsan diyen ehlava terk edip. Yirede kendiler seni küseyen. Ya oturman ayranı terk edip. Kabul edýäs. Kabul edýäs. Ikinji şertimize geçýär. Ikinji şertimizde Döwlet Nepesow aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmeli. Döwlete geçirýäs. Döwlet başlyna. Salam Aýgül. Salam. Häzir bir aýdym ýerine ýetirip berjek. Siz taýýarmy ýerinde dowam etmeni? Hava. Göwnüm gitti sana, göwnüm berey maňa, janymda ýaşaýaňa, bagtym bolsana. Göwnüm gitti sana, gönüm berey maňa, barыңda ýaşaýana, bagtym bolay sana. Damadan yandam zada,
Edilip de dursun ýaňda da, yüreğimde goýma önce de, gelsene, gel taýym bolsana. Balarmy? Göremem. Sağ ol Aygül. Kutlaýas Aýgül, näme gepleşigimizde ýeňjem boldyňyz, ýeňşiňiz bilen tüýsürekden kutlaýas. Sağ olun. Ne aýdymam saýlap bilýäňiz, gepleşigimizde ýeňjesiz. Döwlet nepesiň bir gowy aýdymlaryndan goýýarsaňyz. Elbette gepleşigimizin mihmany Döwlet Nepesiň aýdymy Aýgül siziň üçin ýanglanar. Biz size köp sag bolsun aýdýas, biziň aýdym aýdaraty gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bala sağ olun. Işinizi sünük arzu edeceğim. Bolýar, köp sag bolun. Dostlar dostum bir gözüle toy gecesinde, toy gecesinde. Bakıp doymadım gözüne toy gecesinde, toy gecesinde. Dans edişi canım alır, yüreğime atlar salar. Dans edişi canım alır, yüreğime atlar salar. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy Dostlar dostum bir gözüle toy gecesinde, toy gecesinde. Bakıp doymadım gözüne toy gecesinde, toy gecesinde. Dans edişi canım alır, yüreğime atlar salar. Dans edişi canım alır, yüreğime atlar salar. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Aytsana adımı, melem aydayın adımı. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Balçoza bol oylal edvedimi, edvedimi. Toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde, toy gecesinde. Mehman ileşlerine gepleşigimizde ýeňji bolan ileşimiz üçin öň saýlamagyna gaýdymasy tomaş etdiňiz kemem diňlediňiz. Gepleşigimiziň mihmany Döwlet Nepes Basawalmaz we döwlet hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna Türkmenistan diýaryma sagdynlygyň we ruhulentligiň ýurdy. Siz aýdymçy käringizden daşgary halkymyza hyzmat edýäňiz, ondan daşgary spordyň haýsy görnüşler bilen meşgul bolýarsyňyz? Öňkü dogry elle geçdiň. Ýurdumyzda sporda gat ulun seriýa hormatly prezidentimiz. Sport bilen meşgullansaň elbetde saglygyň üçin hem peýdasy uly. Hormatly prezidentimiň özüm biz üçin ähli işte görelli bolupdy. Edilmeň özüm spordyň stolun üstünde oýnalýan tenis görnüşini oýnaýan şo
okuyak talip wagtymyzam voleybol görmüşüm. Esasy stolmuşdan oynalýan tenise Tenis. has öğretilýän sferýämiz. Hawa. Köp sag bolsun aýdýas. Döwlet sport barada bir aýdymlaňyzam barmy? Netip bolsa ýakynda Türkmen owadyň dörejlik topar bilen Türkmen sportu diýen aýdymy sazy biziň usta sadanlarymyz Kadir Dadaýewiň sazy ýaş şahyrymyz maksat Hudaý berdiýiň sözlerine Türkmen sportu diýen aýdymy şekile geçirdik. Mümkin olsa şu taýda ýerine ýetirip beräň. Bolýa başlyna. Tuğumu belentde parlayan yurdum, senin ösüşlüğünde bağıtımı gördüm. Arkada geçmişin ruhunu yordun, geleceğe yan veriye Türkmen sportu. Bolsun idi yurdum yenişler yarın, bağıtıyar yanlansın dutar tarın. Pederlen pehminnen güllen diyarım, geleceğe yan ver ya Türkmen sportu. Şan ýaly. Köp sag bolan döwlet elbetde aýdymçylar ýurdumyzyň ötüşlerini özleriniň münasip seslerini goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan beýik işlerine de wasp edýäňiz bizem size köp sag bolsun aýdýas. Goý täze döreden aýdymyzdan size şowluk getirmegini, üstünlük getirmegini tüýsürekden arzu edýäs. Köp sag bolan. Näme gepleşigimize geldiňiz, gatnaşdyňyz, iýleşlerimiz bile bilelikde aýdymam aýtdyňyz. Köp sag bolsun aýdýas, hoşallygyňyzy bildirýäs. Sağ olun. Size de işiniz üstünlüğü arzu edýän fırsatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan, jan sag bolsun, ýylmy ýurdumyz üçin tutýan tutumly işler elimde ama rowaj alsyn. Köp sag bolan döwlet arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Goýsyňa mahmaly wazyňyz hemişe belentden belent ýanlansyn. Sağ olun. Merhaba aýleşler. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ýurdumyz ösüşleri, ýeňişlere hemem belent aýdym saatlara beslenýär. Biz ýene bir ýola, bizi şeýle bagtyar zamanynda ýaşadýan gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, işleriniň rowaj bolmagyny arzu edýär. Gepleşigimiziň indiki sany ýene laýyk bir hepdeden ýaýlyma çykar. Indiki hepde biziň mihmanymyz kim bolarka? Muny bilmek isteseňiz aýdym aýdar gepleşiginiň indiki sanyna Türkmen owatçylary aýdymyna tomoşa ediň ýa-da owadyň tolkunlaryny diňle. Häzirlikçe biz gepleşigimizi geçirip tutarýas. Aýdym aýdar gepleşiginiň indiki sanyna çenni hoş wagtyňyz.